Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündäligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sähra. Aşgabatyň häkimetleri awtologlaryň gara disklerini satýan dukanlary nyşan alyp, olurda barlyklary geçirýärler. Gara diskleri satýan söwda nokatlaryny ýapýarlar diýip Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri habar berýär. 29 martda anonim şertde maglumat beren habarçy maşynyň pakreşkasyny, ýagny rezin tigirlerini gözläp, mundan bir gün ozal paýtagtyň awtolog şaýlaryny satýan dukanlaryna aýlanýar we şonda olaryň käbiriniň ýapylandygyny görýär. Awtologlaryň tigirlerini we disklerini satýan iň dukanlaryň biri bolan Demir At dukany ýurduň içeri işler ministrliginiň ygtyýarlygyndaky ykdysady jenaýatlere garşy göreş gullugy tarapyndan ýapylypdyr. Bu gullugyň işgärleri dukana gelip bu ýerde maşinlaryň gara reňkdäki diskleriniň satylýandygyny ýa-da satylmaýandygyny barlapdyrlar. Ilk wada dukan eýeleri olaryň näme üçin gelendigini düşünmändirler. Ýöne gullugyň işgärleri dukanda zawodda öndürilen gara reňkdäki diskleriň satylýandygyny gören soň bu ýerini ýapypdyrlar diýip habarçy aýtdy. Azatlyk Radiosyna paýtagtdaky Demir At dukanynyň resmileri bilen habarlaşyp, bu barada kommentari almak başartmady. Şeýlede dukanyň belli bir wagt möhletine çenli ýapylandygyny ýa-da ýapylmandygyny hem häzirlikçe anyklap bolmady. Azatlygyň habarçysy şeýle barlyklaryň paýtagtyň awto şaýlary satýan beýleki dukanlarynda hem geçirilýändigini aýdyp, gara diskleri ýygnap ýetişen söwda nokatlarynyň gapylaryny gulp urulmakdan halas bolandygyny belleýär. Paýtagtda awto şaýlary satýan beýleki bir tanymal dukanda aýtmaklaryna görä, olar barlyklaryň geçirilýändigini eşiden desine özleriniň gara disklerini tekçelerden aýrypdyrlar. Şol sebäpli dukanlaryň käbirleri açyk, ýöne olaryň tas ählisine diýen ýaly maşinlaryň gara diskleri satylmaýar diýip habarçy aýtdy. Ýatlasak, Azatlyk Radiosu we Kronika Türkmenistan web saýty Aşgabatly sürüjilere ulaglaryna dürli reňkdäki şol sanda ak we gara diskleri oturtmagyň gadagyn edilendigini mundan bir hepde gowrak ozal habar beripdi. 21 martda Kronika Türkmenistan neşri özüniň ýurt içindäki habarçylaryna salgylanyp, inni Aşgabatly awtolog eýeleriniň diňe kümüş töw reňkli diskleri ulanyp bilýändigini aýdypdy. Şu günler Azatlygyň paýtagtdaky habarçysy bu çäre bilen bagly polisiýanyň ýol gödäkçiligi gullugynyň işgärleriniň hususy ýetçilikdäki ulaglary saklap, olaryň resmi namalaryny barlamak işleriniň hem güýçlenendigini aýdýar. Mundan bir näçe gün öň meniň bilen Taksimi polisiýa işgäri saklady, onuň resmi namalaryny barlady we maşynynda gara disk bardyr öýtdim diýip sürüjini goýberdi. Aşgabatly başga bir ýaşaýjy özüniň paýtagtdaky resmi Hyundai Center'den ulag satyn alandygyny we onuň zawoddan çykanda gara diskli bolandygyny gürrüň berdi. Ýöne muňa garamadan polisiýanyň ýol gödäkçiligi gullugynyň işgärleri onuň ulagyny jerime duralgasyna alyp gidipdirler diýip habarçy gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä şu günler ilatyň arasynda döwlet resmileriniň ak renk bilen bagly Guinness'in rekordlar kitabyna täzeden girmäge taýýarlanýandygy barada gürrüňler bar. Ýöne muny häzirlikçe degişli resmilere tasdikledip bolmady. Polisiýanyň ýol gödäkçiligi gullugynyň işgärleriniň käbirleri ulaglary diňe ak reňke boýatmagy maslahat berýärler. Sebäbi olar wagtyň geçmegi bilen kümüş söw ýa-da altyn söw reňkdäki ulaglary sürmäge hem gadagynçylygyň girdilmeginiň mümkindigini aýdýarlar diýip habarçy aýtdy. Soňky ýyllarda türkmen häkimetleri ilatyň hususy awtologlary bilen bagly ýygyderli çäklendirmeleri we gadagynçylyklary girdýärler. Fevral aýynyň ortalaryndan başlap Aşgabatyň häkimetleri gara we garamtyl reňkdäki ulaglary saklamak çäreleriniň depginini gaýtadan güýçlendirdiler. 20 fevralda Azatlygyň paýtagtdaky habarçysy polisiýanyň ýol gödäkçiligi gullugynyň işgärleriniň garamtyl reňkli ulag eýeleriniň sürüjilik şahadatnamalaryny ellerinden alýandygyny we tä ulaglar ak reňke boýadylýança olaryň ýygyna berilmeýändigini habar berdi. Türkmenistanyň resmi mediýasy ilatyň hususy awtologlaryna degişli bu çäklendirmeler we gadagynçylyklar barada dymyp gelýär.